خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3 ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. Allah tebarek ve taala sizlerini bir nefer adamdan halq etdi ve vücuda getirdi. Ondan soň şol bir adamdan özünün hatyny vücuda getirip halq etdi. Ve size hayvanlardan 8'ini kısmet etdi. 4'ü erkek ve 4'ü orqacı. Ve sizi öz ejeňiziň garnyna näçe form edip halq etdi. Yani nutfany qan etdi, qanyny et etdi, etini sünk etdi, daşyny et bitirip insan edip dünýäge getirdi. Oşa işini 3 garaňky jaýda anjam berdi. Bir oglanyň daşyny näkperdi we bir şoň daşyny näkrehem we bir rehmiň daşyny näki ejeň garny. Şudur siziň perwerdigaryňyz bolan Allah we padişahlyk da şoň üçindir. İbadet ederge laýyk hiç Hudaý ýokdur, meger bir Allah bardyr. Pes şonu goýup nirek gitjekdir? إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. Eger siz kafir bolsaňyz, tahqiq Allah tebarek ve taala sizlerden ganidir we biniyazdır we bennesine kafirlige razy däldir. We eger siz iman getirip şükürli bolsaňyz, siziň şükrüňize we imanyňyza razydyr we hoşnutdur. We hiç bir göterýän başga adamyň günahyny götermez. Ondan soň siziň perwerdigaryňyzyň tarapynadyr öwrülip barjak ýeriňiz. Pes şonda size eden amallaryňyzy bir habar berer. Tahqiq Allah tebarek ve taala galplaryňyzda bar esrarlary bilýändir. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَا رَبَّهُ مُنِيبًا إِلَيْهِ ثُمَّ إِذَا خَوَّلَهُ نِعْمَةً مِّنْهُ نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. ووقتی که انسان bir zirer yetişte, şonda Hudaýy çağırıp doga edip şoňa ruju edip towba etýär. Ondan soň wagty ki zererini aýyryp özünden nygmat ata etse, şonda şol Hudaýy çağırıp doga etýänligini faramuş edip unutýar we Hudaýa şerik karar berýär. Ta adamlary Hudaýyň ýolundan gumrah etjek bolup, ey Muhammed, sen şoňa aýt, biraz gün muddet kafirligiň bilen näfelen kesen dowdahy dersiň diýip. أَمَّنْ هُوَ قَانِتٌ آنَاءَ اللَّيْلِ سَاجِدًا وَقَائِمًا يَحْذَرُ الْآخِرَةَ وَيَرْجُو رَحْمَةَ رَبِّهِ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ إِنَّمَا يَتَذَكَّرُ أُولُو الْأَلْبَابِ. Aya ol adami ki giyeceğin sagatlaryna ibadet ederdi. Hudaýa secde edip we qaýym bolup namaz okuyup we ahiretden de gorkýardy we özüniň perwerdigarynyň rahmetinden umid etýärdi. Kafirler bilen we fasyk fajirler bilen beraberdirmi? Sen şolara aýt. Aya bilýän adamlar bilen bilmeýän adamlar beraberdirmi? Tahqiq aqıl adamlar pendalarlar we nasihatni kabul ederler. قُلْ يَا عِبَادِي الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا رَبَّكُمْ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ey Muhammed, sen men tarafımdan ayt. Ey men mu'min bendelerim. Öz Perverdigarıňyzdan gorkun. Ol adamlary iki dünýäde salih amallary anjam beripdiler. Şolar üçin ahiratda uly ýagşylyklar bardyr, ýani cennet bardyr. Bu Hudaýyň ýeri giňdir.